Ýady düşdi. Bir menzile gelen soň ýitiren zatlaryny ýygyňdan gözle. Perzentden ýetişip ata bolan soň awraýyňy ogulgy ýygyňdan gözle. Ýaşa ýagşylyk kalbyňda besläp, ganatyň ejilmi uçgunyň pesläp, ağzynam galaýmy köp zady isläp, berekedi öňküji adyňdan gözle. Öýüňde gadyry bolmaz şahyryň bagşyň, ölün soň bilinýär gymmaty ýagşyň. Toya çağırmasa dul degişer goňşyň, günäni ondan näl öýüňden gözle. Jenjil meselen şödmekde kärdäl, her başı telpekli ıgrarly erdäl. Hasylyň pes bolsa güýgüne kärdäl, ýalňyşyň göýberen ýadyňdan gözle. Sen ýumok bol, iýlem saňa iýik bolsun. Ýagşy görler, her bir zatda çäk bolsa, köpçülükde awraýyň ýok bolsa, aýdymdan, sadyňdan, södüňden gözle. Süýgi ataş ýanyňa ok bu goýsana, süýjek bolsaň mejnun bolup süýsene. Her duşan dinandan mehrin küýseme, mehri dulumdäki uduňdan gözle. Kim bolsaňam ýollaş eden imany, märekede geplemegin bimany, halal ýaşap, halal çörek ýemäni, öýüňdäki halal duduňdan gözle.